Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli şäs. Şun hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow şaýgalary guramaň halkary münasibetli enäniň we şaýganyň saglygyny goraýyş ilmi klinik merkezinde guralan dawarly şäherä gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň merkezi günjeginde ýerleşýän enäniň we şaýganyň saglygyny goraýyş ilmi klinik merkezine geldi. İlki bilen bir ýerde milli liderimiz Birleşen Milletler Romasynyň çağlar garnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň ýol başçy Weigand bilen bilelikde merkeziň çağlaryň ötüşi we erki dikeldiş bölümine alınıp balýan işler bilen gyzyklandy. Salam mehriban prezidentimiz. Çağalaryň ötüşi we erki dikeldiş bölümine hoş geldiňiz. Men bölümüň Lukmany Bahar Goşaýewa. Mehriban prezidentimiz, Türkmenistanyň çağalaryň saglygyny goramak iň bir wajyp meseleleriň biri bolup durýar. 2013-nji ýylyň 20-nji iýulyna sizin özüňiziň apata bermeňizi biziň merkezimize açyp ulanmaga berdiňiz. Mehriban prezidentimiz, ýurdumyzda ilkinji ýerde çağalaryň ötüşi we erki dikeldiş bölümi işe herekete başlady. Arkada prezidentimiz Türkmenistanyň çağalaryň erki ötüşi we mektebe taýýarlanyş milli maksatnamasy işe ýola goýuldy. Lukmanyň belleşýäli bölümde bar bolan oýnawaçlar haýsydyr bir wezipäni ýerine getirýärler. Käbir oýnawaçlar çağalaryň dawanyny naky nerwleri oýurmak we şeýillikde ýaty dawan keseliniň öňüni almak, daýanç hereket agdalaryny berkitmek üçin niýetlenenler. Beýle bir oýnawaçlar bolsa, çağada oňluk hereketleriň işeňligini artdyrýar. Olarda renkleri saýgarmak we pikirleniş okuyuplaryny sürýär. Ýene-de bir näçe oýnawaçlaryň kömegi arkaly çağalaryň eşitiş mümkinçilikleri kesgitlenýär. Şeýleken bir ýerde çağalaryň beden agdalarynyň tutuş ulgamyny berkitmäge gönükdirilen oýnawaçlar bar. Mehriban arkadagymyz bir ýerde bejerge alýan çağalar olaryň ejeleri bilen gurrundaş bolup, olaryň hal ýagdaýlary bejerişiň berýän netijeleri bilen gyzyklandy. Mahmudi. Ayender da barak. Mahmudi. Baba. Maşin. Ana maşin. Bir ýerde bejerge alýan çağalaryň ejeleri körpejelerin mehriban arkadagymdy görüp, özleriniň ilkinji sözlerini aýdanlyklaryny uly buýsançdan bellediler. Arkadagymyz köp çağlaryň tanýasyna ýa janyň sag bolsun, başyňa dik bolsun. Mehriban arkadagymyz şular ýaly merkezleri açyp berýänler üçin, şular ýaly mümkinçilikler döwletimiz üçin janyň sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, başyňa belen işiňiz rahat bolsun. Soňra hormatly prezidentimiz merkeziň bejeriş otoglarynyň ýene-de birine baryp gördi. Salam mehriban prezidentimiz. Logoped hünärmeniň otogyna hoş geldiňiz. Bölümiň logoped hünärmeni Jeren Aşyrow. Mehriban prezidentimiz, bu otogda gürleşikde kynçylyk çekýän çağlara kömek berilýär. Bu çağalary ýöreteleşdirilen merkezlerine uğradylyp, aňarda operasiýa geçirilip, koklear implantantyny goýulandan soňra bu çağajyklar surdoluk we logoped hünärmenleri bilen okuw sapaklaryny bilelikde geçýärler. Bu çağalary biz umumy çağalar bagyna we bilim berýän orta mekteplerine taýýarlaýar. Lukman otogyň dünýäniň iň öňde barjy öňüm öndürjüleriniň häzirki zaman lukmançyk enjamlar bilen üpçün edilendigini, bir ýerde bejergi işlerini netijeli alyp barmak orna ýerүү şertleriň döredildigini aýdyp, munyň üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Mehriban arkadagymyz bir ýerde bejergi alýan çağanyň saglyk ýagdaýy, ýola goýulan lukmançylyk hyzmatlary we onuň netijeleri bilen gyzyklandy. Ýaşama gulamy keleboň merkezine operasiýa etdirdik. Şondan soň iş başlady şu bölümiň logopedine ýerinde gatnaşýar, öwredilýän natlary öwredýär. Indi gowdaýyş. Titler aýratymykda saýgat bilýär, eşitýär. Meni ullokan aladyktym. Oglum öwrediň duşlar bilen oýnap, eşitip şolar bilen aragatyn saklap bilen biz maşgalamy bilen köp saglarsyň aýtýar. Oglum öwrediň duşlar bilen öwrenýär, ony görýär, duýsanýar. Mehriban arkadagymyz, sizin atalyk alatalaryňyz bilen oglumyň howlanýanyna, meni ýüregim bilen köp saglarsyň aýtýar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Tutjan tüm işlerine bundan beýlerim rowan çakdy. Ýurdumyzda çağalar hakyna galada mehriban arkadagymyzyň durmuşa geçirýän fiýadatynyň ileri tutulýan urudur.
şolu siyasata laýyklykda sağdyşykly üsýän, bidin taýdan sagdyn, ýokary bilimli ýaş nesil terbiýelemäge, çağlaryň ýaşaş durmuş üçin iň gowy şertler döretmäge aýratyn ünsürliýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary, gadymdan gelýän dep desurlary we ahlak ýörelgeleri şol siýasatyň esasyny düzýär. Soňra hormatly prezidentimiz çağlaryň ýerki ösüşi, olaryň saglyk gagdaýyny barlamak we bar bolan ketelleri anyklamak hemde degişli bejergi çärelerini geçirmek üçin niýetlenilen injamlar ornaşdyrylan otaga barıp gördi. Salam mehriban prezidentimiz. Men merkezin Lukmany Güljahan Anamradowa. Mehriban prezidentimiz, merkeze bäbeklerin ýerki döwürde nitillen ketelleriniň öňüni almak maksady bilen eko-screening barlygy geçirýär. Bu bolsa otakustik emisiýa hemde berafon enjam bilen geçirilýär. Bu bolsa çağalaryň ýerki döwürde ketelini keskitlemäni, maýypçylygyň öňüni almany, şeýle-de çağalaryň öz deň duşlary bilen durmuşa deň gadam basmagyna uly ýardam berýär. Merkezde doglan bäbeklerin ählisini eşitiş ukyby barlanýar. Eşitiş ukyby bozulmasyna ýüşüp çykan çağalar bolsa, gödöwçülüge alınıp, ýöriteleşdirilen merkeze guradylýar. Mehriban prezidentimiz, siziň çağalaryň taglygyny goramagyny, olaryň ketelini ýerki döwürde keskitlemeklikde, bejergi çärelerini geçirmekde döredip berýän mümkinçilikleriniz üçin ähli saglygy goraş işgärleriň adynan sag bolsun aýdýarym. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. İl bähwitli, ýugur dähmetli tutýan tutumlaryňyz el mydama rowaj alsyn. Gahrman arkadagymyz. Soňra Lukman sözüni dowam etmek bilen otogda ýerleşdirilen lukmançyk enjamlary dünýäniň iň öňdewajlarynyň biri bolmak bilen olarda degişli bejergi işleri häzirki zamanyň täsir usulyny alınıp barlýar diýip aýtdy. Almyň ösüniň gadananlary we häzirki zamanyň sanyl bilen üpsünedilen enjamlarda ýokary kelli lukmançyk hyzmatlaryny ýola goýmak, ýokary derejeli bejergini alyp barmak üçin zerur şertler döredilen. Hormatly prezidentimiziň çağlar babatyny alyp barýan oň siýasaty, ösüp gelýän ýaş nesilleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň gadalaryna hemde ýurdumyzyň halkary borçnamalarynyň düzgünlerine laýyklykda hemme taraplaýyn bedin, intellektual, ruhy, ahlak we durmuş taýdan ösüşiniň höwetlendirilmegine ýardam edýär. Halkymyzyň şol sanyna körpe Türkmenistanlaryň durmuş derejesiniň ýokallandyrylmagy, jemgyýetçi guruluşynyň hemde şahsiýetiň kemale gelmeginiň düýp binýady bolan maşgalany hemme taraplaýyn gollamak bu siýasatyň ileri tutulýan uğurlary bolup durýar. Çäre gatnaşýan UNICEF-iň Türkmenistan Wekilhanasynyň ýol başçylygynyň belleşi ýaly bir otogda ornaşdyrylan enjamlar dünýäde iň kämil hasaplanýar. Soňra arkadag prezidentimiz merkezdäki bejeriş otoglarynyň ýene-de birine barıp gördi. Salam hormatly prezidentimiz. Men merkezin karjy Lukmany Gonçbekhan. Hormatly prezidentimiz, siziň başçylygyňyzda açylyp ulanmana berilen merkezimizde doga ýürek kemçiligi bilen dogulýan petagranly bäbeklerin kardiologik kefellerinin becerisi, operatif becerişleri üstünlükli yerine getirilýär. Şeýlekem, biziň hünärmenlerimiz Germaniýa Federativ Respublikasynyň öňde barjy klinikalarynyň kardiologik ukmanlary bilen bilelikde sany ulgamy arkaly iş tejribelerini amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz, bundan başga hem biziň merkezimizde endokrin keselleri iman edilen çağlar gödöwçülükde saklanylyp, olaryň ähli barlyklaryny geçirmeklikde bu mümkinçilikler döredilendir. Hormatly prezidentimiz, şu fursatdan peýdalanyp siziň howandarlygy mätäs çağlary himayet bermek barada haýyr sahabat gazmasyny döredip, olary atalyk alajalaryny edýäniňiz üçin uly sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň saglygyny goramak, berkitmek, sagdyn jemgyýeti döretmek barada alyp barýan işleriňizde saglyk goraş işgärleriniň adyndan uly sag bolsun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun, hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz bir ýerde bejergi alýan çağalar olaryň ejeleri bilen gurrundaş bolup, olaryň tiz sagalmaklaryny arzu etdi. Bir ýerde bejergi alýan çağajyk bilen bolan gurrundaşyň başyna mehriban arkadagymyz oňa oýnawaç ulagy sowgat berdi. Şeýlekem milli liderimiz çağanyň saglyk ýagdaýy, bejerginiň netijeleri bilen gyzyklandy. Çağanyň ejesi bejergi işleriniň ýokary derejede alınıp barýanyny aýdyp, munyň üçin arkadag prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdi. Mehriban prezidentimiz, men Aşgabat şäheriniň Parahat 2 ýaşaýyş jaý toplumynyň ýaşaýçysy Jahan Aşerowa. Meniň oglum Amanow Muhammed Ali 2018-nji ýylda doga ýürek kemtiligi bilen doguldy.
Şondan beri şu merkezin kardiyokirurg lukmanlarynyň gödөгçülüğünde saklanýar. Wagtal ýatymlaýyn şertlerde bejergelýär we şifa tapýar. Hormatly arkadaşlar, sizin halkymyzyň saglygyny gorumak maksady bilen edýän taýsy tagalasy aladalaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Goý sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Sizin il ähmiýetli, ýurt bähbetli alyp barýan işleriňiz mundan da beýlek rowaj alsyn. Mehriban arkadaşlar. Alın etmeyem. On arkana dayalık devlet var. Alın etmeyem. Mehriban prezidentimiz. Şeýlegem bir ýerde endokrin keteli guman edilen çağalar gödөгçülükde saklanıp, keteli dolu anyklamak üçin ýürütülişdirilen barlyklar geçirilýär. Hormatly prezidentimiz bir ýerde bejerge alýan ýetkinjek oglan bilen gürleşip, onuň saglyk ýagdaýy, oňa zerur bolan dermanlyk ferişteleriniň üçinçisi bilen gyzyklandy. Şeýlegem mehriban arkadaşymyz bejerge alýan oglanyň geljekke arzuwlaryny sorady. Ol mehriban arkadaşymyza geljekde höwet edýän hünäri barada gurrun berdi. Ýetkinjek oglanyň ejeti, milli liderimize oglanyň alýan bejergisi we onuň netijeleri bir ýerde ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlar üçin köp sag bolsun aýtdy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ýurdumyzda çağlaryň sağlyşly ösüşini ýoly goýmak, olaryň saglygyny goramak we berkitmek ornuna döwlet tarapyndan iýiglerle alad edilýär. We bir ýyllar durumçy geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri türlýän orlarynyň biri bolup durýar. Şeýlegem mehriban arkadaşymyz huwunarlygy meýteş çağlary himayet bermek boýunça döredilen haýyr sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ähli zerur şertleriň bardygyny, onuň kömegi meýteşlere gollap bermäge hemişe taýýardygyny aýtdy. Bir ýerde ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri häzirki döwürde şeýle näsaglara zerur bolan we dünýäde iň netijeli hasaplanýan dermanlyk ferişteleriň ýeterlik mukdarynyň bardygyny habar berdi we olaryň görnüşlerini hormatly prezidentimizde görkezdi. Döwlet daşlarymyz ýurdumyzda maşgalany gollamak, ýeneňiň we çağanyň saglygyny goramak, ödüp gelýän ýaş nesli terbiýelemek we olara bilim bermek babatyna toplumlaryň özgertmeleriň durmuşa geçirilýändigini we bu gurda mundan meýlekde uly işleriň alınıp baryljakdygyny belläp, döwletimiz tarapyndan ýaş nesliň sagdyn we bagtyar ödüp bolmaklary üçin ähli zerur tagallalaryň ediljekdigini aýtdy. Yergelenini aýtsak, 2015-nji ýylda işe girilen ýeneňiň we çağanyň saglygyny goraş almy kliniki merkeziniň täze döwrewap toplumy iň kämil enjamlar bilen üpsünedilen iri saglyk goraş idarasydyr. Munyň özi çağalary we olaryň enelerine ýokary derejede lukmançylyk kömegini bermäge, şeýlegem saglyk goraşyň möhüm ugurlary boýunça almy barlyklary geçirmäge mümkinçilik berýär. Merkeziň hünärmenleri Ýewropanyň belli klinikalaryna tejribe geçdiler. Olar şol ýerde bejerişiň döwrewap usullaryny özleşdirdiler, hemde olary öz işine netijeli ulanýarlar. Mehriban arkadaşymyz maşgaly gymmatlyklarynyň mukaddesligini, çağlaryň üns alada bilen gurşalmalydygyny wajyp wezip hökümne kefitledi. Merkezde bejerge alýan çağlary hormatly prezidentimiziň sowgatlary gowşurly. Çağlar özleri akyn edilýän alada mehriban arkadaşymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde Birleşen Milletler Romasynyň çağlar gaznasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýolbaşçysy Hanym Weigand bilen söhbetleşip boldy. Onuň dowamyna Türkmenistanyň dürli keteleriň öňüne almak boýunça alınıp bolýan işleriň oňy netije berýänligi bellenildi. Döwlet başlarymyz UNICEF-iň biziň ýurdumyz bilen çağlaryň saglygyny goramak boýunça alyp barýan gatnaşyklarynyň üstünligini, bu ýurda daşary ýurtlaryň degişli düzümleri bilen hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilýändigini we şunu UNICEF-iň Türkmenistanyň wekilhanasyna möhüm ornuň degişlidigini belledi. Hanym Weigand hormatly prezidentimize bildirilen anam üçin hoşallyk bildirip, hyzmatdaşyň gösterilmeginiň ýöleri tejribe alşmakda we ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlarynyň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna aýratyn ähmiýetlidigini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz merkeziň mejlisler otagyna çağlary goramagyň halkary güni münasibetli maslahat geçirdi. Hormatly adamlar, sizi çağlary goramagyň halkary güni bilen tüýsürekden gutdaýar, garaşly diýarymyzyň bagtyar nesler barada alada biziň näme beýik boýum ýagty geljem hakdaky aladadyr. Şoňra da ýurdumyzda bir seni münasibetli geçirilýän çäreleriň halkymyzyň aýratyn hem bagtyar körpülerimiziň halyny edip watanmyza bu sonjy gasem artdyrjak hem bir ananyar. Çağlary goramagyň halkara güni biziň döwletimiň Birleşen Milletler Guramasynyň çağlaryň
hukukları we behfitleri baradaky esasy düzümlerini eýerýän onuň ýaş nesil barada hemişe ala diýýäniň aýdyň nyşany hökmünde giňden bellenilýär. Bajaýyp seni dowlatyň sagdanyň we hem ruhulatyň ýurdy bahçar çağılan mekan hökmünde ağdağlayını dünýä ýaýýar. Haýtatymyz Aşgabat şäherine, Göktürkde, vilayet merkezlerine, ähli şäherler oğullarymyza mehriban çağlarynda dostlugy, parahatçylygy we bagtyrlygy wasp edýän şirnaýdym sağlar. Ajaýyp sahna oýunlary bilen çykyş etmegi. Dörejilik we sport bähleşikleri, çağlaryň şadyan gülküleriniň beletden ýanglanmagy, awadançylyk we bagtyaryň aýdyň nyşanlar. Beýik zamanamyzyň ýokary dörejilik ruhuny dawralandyrýan, eksilmez şartlyk, joşun paýlayan wakalar ezid watanymyzda gazanýan ajaýyp üstünliklerimiň anyk beýanydyr. Ben döwletimiň garaşlygynyň 30 ýyllygynyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň hem-de ýurdumyzyň hemişelik bir taraplygynyň 25 ýyllygynyň toýlanýan ýylyna çağlary goramyň halkara günni dürli çäreleri geçirip giňden belleýär. Biziň jemgyýetçilik durmuşynda möhüm ähmiýeti bardyr. Biz geçen ýylla ýurdumyzyň mektebe çenli çağlar idaralarynyň işini hassa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistana çağanyň ýerki ötüşini we mektebe taýýarlygyny ösürmek bagatda 2020-2025-nji ýyllarda mektebe çenli çağlar idaralarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamasyny kabul etdik. Şeýleme geljekde köp çağly maşgalary döwlet tarapyndan gollanmak maksady bilen bu ordan zerur kanunçylyk namasyny taýýarlamagy gözüňde tutýar. Munyň öňi berkarar ýurdumyzda amalaşýan işlerimiň belen tutumlarymyň bu sonucuma bolan hem çağlarymyň bagtýadymyşdy ýaşamagyna gönükdirlendigine anyk hem şaýatlyk edýär. Hormatly adamlar, çağlarymyzyň bagtýarlygy watanymyzyň kuwatydyr. Şoňa da döwlet adam üçindir diýen ýürügämizden ugur alyp geljeğimiz bolan ýaş nesillerimiziň akylly, beden we ruh taýdan kadaly ötüşini epçin etme ugrunda ähli tagallalary edýär. Ýaşlar ösüni kämil şahsiýetler edip ýetişdirmek. Olaryň ahlasly okamoklary. Dürüjülük işleri bilen meşgul bolmaklar üçin zerur bolan ähli şertleri döredýär. Bogurdy. Alyp barýan durmuş siýasatymyz, ykdysady we medeni özgörtmelerimiz. Ilkinji nowatda enelerin hem çağlaryň saglygyny goramak. Ýaş neslin sagdyn durmuşda ýaşamagyny, sport we dürüjülük bilen meşgul bolmagyny, milli we umumy adamlar ruhy gymmatlyklary esasynda terbiýelenmegine gönükdirlendir. Eýsy döwrüň içinde ýurdumyzda jana şypaly künjekler bilen köpetdaň sergin jülgelerini, hadaryň merjen kenarynda çağlar dinjarys we tagaldaş merkellerini. Aşgabat şäherinde hem vilayetlerde döwrewap çağlar baglaryň orta mektepleri gurup ulanmaga berdik. Ýurdumyzda mümkinçilikleri çäkli çağlar saglyk uğraşan durmuş hizmetlери bilen iýdigdirli epçin etmä aýratyn üns berilýär. Bir çağlaryň döwrewap bilim almaklary, täze gurulan dinjarys we tagaldaş merkezlerine saglygyny dikeltmekler üçin hemişe ýardam bermek ören hem mühim bolup durýar. Hormatly adamlar, Türkmenistana eneleriň hem çağlaryň saglygyny goramak biziň alyp barýan döwlet siýasatymyň esasy ogurlarynyň biridir. Şoňa görä sagdyn ene, sagdyn çağa, sagdyn geljek artdy milli strategiýany hem de ony durmuşa geçirmeň meýillamasyny
taýarlamagy maksadalar hem hasapda ya. Sany ulamy, ulanmaň arkaly onu hem durmuşa geçirmek, bu onu iyiliklerli gödöksül etmek, ören hem mühim wezipelerin biridir. Bir çağanın sağlığını goraýyş ulgamly ünvermenler, halkara talaplarına laýyk gelen zerur derman hem sağlığı goraş maksatly terişleri bilen iyiliklerli üpçün etmek, ulgamyň madden zalman binýadyny puktulanyrmak goýunça zerur işleri geçirýär. Ýaşaýyşyň ähli tapkyrlaryna çağlar üçin sağlygy goramak babatda hemme tarapdan deň mümkinçilikler we hem şertleri döretmek, şeýlem halkara ölçeglerine we talaplarına, fanly we hem innowasion tehnologiýalaryna, ýöňde barajy ulukmançylyk ilminde we hem tejribesine esaslanýan ýokary hilli we milliýetler sağlygy goraş hyzmatlar bilen üpçün etmek hem bizim öňümizde duran mühim wezipelerin biridir. Şeýlede ýurdumyzda ýürütüleşdiren sağlygy goraş hyzmatlaryny amala aşyrýan ene mehri sağlyk merkezlerini gurduk. Bäweklerin, çağalaryň hem yetkinjeklerin arasynda kesellerin öňüne almak we kesellerin ýer ýüze çykarmak üçin ýürüt anyklaýyş barlagyny geçirmegi ähli welaýatlaryň sağlygy goraş idaralarına hem ýoly goýmak hem döwrüň talaby bolup durýar. Biz gelecekde çağlaryň arasynda ýollar tanzymlaryň sultany 9 ýaşly oglanlaryň hem gyýlaryň arasynda adamyň papilloma virusyny garaş hem tanzymlary geçirmegi dowam etmeli. Ýoňlar tanzymlaryň netijelerine baha bermek üçin zerurlan programa üçinçilik hem kompýuter tehnologiýalaryny üçin etmeli. Şonuň ýalyna çağlar hem bäwekleri iýdik etmek boýunça anyp barýan işleri halkara ölçeglerine laýyklykda has hem kämilleşdirmeli. Çağlar hem yetkinjeklerin öz sağlyk ýagdaýy wagtda sowatlygyny artdyrmak üçin halkara tejribesine esaslanyp gurulmuşyk işlerini hem geçirmek göz öňünde tutulýar. Süýünçili diabet, dowatly kerewlik, göz ağlawrun bokurduk, dayanç hereket ediş ulgamynyň keselleriniň gan hem ulgamynyň we bu keselleriň ýiti ýüze çykmagynyň hemde çağı temirliginiň öňüne almak goýunça halkara gurulmalar we dünýäniň öňünde barajy klinikalar hep şo sany Germaniýa Federativ Respublikasynyň alim ulukmanlary bilen bilerekde almy işlerim ýerine ýetirmek sağlygy goraş işgärleriň hem öňünde durýan mühim wezipelerin biridir. Bu urda onda şaýurtlyk hünärmendleriň atnaşmagynda keselleriň öňüne almak, olary ýüze çykarmak we netijeleri bejermek boýunça meýillämeli hem işleri alyp barmaly. Türkmenistan çağanyň ýerki ötüşi boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli hem strategiýa laýyklykda çağanyň ýerki ötüşi üçin zerur bolan ýokary hilli sağlyk hyzmatlary, sağdan iýmitleniş, mektebe çenli bilim üçin hem edilme uğruna hem işlerini üstünlükli dowam ettirmeli. Hormatly adamlar, dünya döwletleri ýer halkara sewit gurulmalary bilen dürli oglarda hyzmatdaşyk hem ötürmäge de hem aýratyň üns berýär. Ýaş raýatlaryň sağlygyny goramak, olar adamlaryň ahlak hem demokratik gadalary esasynda bilim terbiýe bermek, dinanlaryň hem de çağlaryň bekletlerini hem hukuklaryny goramak bu hyzmatdaşyň mühim ogrudur. Biz bu urda Birleşen Milletler Gurulmasynyň çağlar ganatynyň ähli umumy tagalary birleşdirmäge çalışýar. Çağlaryň bagtyar ýaşaýyşyny, goralgyny hem ötüşini üpçün etmek boýunça bütün dünýä jarnamasyna Birleşen Milletler Gurulmasynyň çağanyň hukuklary hakyndaky konwensiýasyna çağlaryň halkara derejesinde ogurlanmagynyň hem raýat hukuk jähetleri boýunça Gaaga konwensiýasyna goşulmagy hem Türkmenistanyň ölsüne
alan borçnamalaryny yerine ýetirmek ören hem jogapkärli çemeleşýändigini görkä diýär. Birleşmiş Milletler Guramasynyň bütün dünýä saglyk goraş guramasy hemde çağlar ganaty bilen hyzmatdaşlykda ýurdumyzda bilelikde okuw maslahatlary hem duşuklary geçirilýär. Ediz ýarynda duýdy ýok. Onu demir hem foli turşusy bilen bağlaştırmaktan uly netijeler galanarly. Ýurdumyz 2018-2020 ýyllar üçin Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağlar ganatynyň ýerine ýetiriji geňeşiniň 2018-2020 ýyllar üçin dünýanyň hukuk ýagdaýy boýunça hem komissiýanyň aglalygyna saýlandy. Bu bolsa Türkmenistan bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň üstünlükli hyzmatdaşlyk edýän hem aýdym suwutnamasy. Geljekde hem Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağlar gaznasy, ilat gaznasy we bütün ýa saglyk goraş guramasy bilen amalaşdyrylýan hyzmatdaşlyk çäklerini ýene hem çağanyň saglygyny goramak babatda maksatlan işleri amalaşdyrmak boýunça zero işleri alyp barar. Hormatly maksada gatnaşyjylar. Bir kara dowlatynyň bagtyar döwründe ýaş nesillerimiz saglyk goraş durmuş hem hyzmatlary bilen hemme tarapdan guruşuly alınýar. Garaşy hem ýeşerlik bir tarap ýurdumyz hem öňüň dolmanysynda bagtyar saglygyny ýurduna ýöwrüldi. Biz bu insanperwer ýörürgäbidi hem ýeşerde dowam eder. Bagtyar çağılan ýurdu ýok bunda. Akrar edilen Türkmenistanyna körpe nesillerin sağlaşykly etmegi, talabalar diýin almagy, dünýä alymyna aralaşmagy hem çeperdörejlik bilen meşgul bolmak üçin hem döwlet derejesinde hem ýeşede alada eder. Biz ahal welaýatyň döwrap edara ediş merkezinde ahal welaýat hem çağır merkezinde gurmak barada karara geldi. Bu toplumda gödöňde tutulan şertler häzirki döwrüň ösen talaplaryna Amerika döwletiniň bilen hem ruhuny laýyk gelmeler. Bu ýerde çağlaryň diňjan maklarlaryň bir hatarda ýowat edýän hünärleri boýunça endikleri el almaklarına ýardam beren ähli zerur şertleri döredilmeler. Biz ýaş nesilleriň şeýlem ata eneleriň Kuğunlarlığından, galan hem de akıl ve beden taýdan ösüşünü kemi olan çağların durmuş taýdan goruluğunu üpün etmek hem dowam etmek maksady bilen bir çağlara niýetlenip insanperwer gaznasyny döretdi. Mümkinçilikleri çäkden ýere hem çağlara insanperwer hem gazna tarapyndan iýdiglerli ýardam bermek hem indi gödöňünü tutulýar. Vatanymyzyň rowşan gelje olan ýaş nesilleriň bagtyar durmuşdy ýaşamagyny gazanmak, döwrap bilip almagyny mümkin etmek. Olary watan söýüjülük we insanperwerlik ruhuny terbiyelemek bizim esas hem maksadymyzdyr. Ediz ýaryň hem kuwatynyň hem de güllap hem esmeň bir kepiyler. Hormatly kardeşler. Menen Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağrı ganasynyň Türkmenistanyň wakilhanasynyň ýolbaşçysy Kristina Weyganda söz berýär. Baş üstüne. Your Excellency, Mr. Berdimuhamedov, President of Turkmenistan. Onun âli hebreti, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Berdimuhamedov. Siziň âli hebretleriniz, hanymlar we jenaplar. Çağlary goramagyň halkara we münasibetli geçirilýän bu möhüm çäreli UNICEF-iň Türkmenistanyň wakilhanasyny wakilçilik etmek meň üçin uly mertebedir. We siziň âli hebretiňizde meni bu bayramy enäniň we çağanyň saglygy goraş almy klinik merkezine çağlar bilen bilelikde bellemeklige çağıranyň üçin köp sag bolsun aýdýan. Çağanyň hukuklary barada konwensiýada görkezlen möhüm hukuklaryň biri onuň saglygy bilen hukugydyr. Türkmenistan alınıp barlayan ähli çärelerin ählisi şoňa gönükdirlendir. Häzirki döwürde Türkmenistanyň
garaşdyrlygynyň şanly bayramy nasibetli şeýle hem UNICEF-iň dawarasy bilen bilelikde gelýänligi men diýsem bu ýerem. Çağa saglygy we abadançylygy UNICEF-iň Türkmenistan alyp barýan işleriniň özeni bolup durýandyr. Bu möhüm orada garaşdyrlygyň ilkinji günlerinden bäri. Ýagny 1994-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Tenagat Ministrligi bilen işleýär. We häzir men Türkmenistany Devletde tapawutlandyran bir näçe üstünlikler barada belläp geçemeýärem. Ýa-ni ýakyny şu enäniň we çağanyň Saglyk Goraş merkezinde ýerine ýetirilen ajaýyp işlere şaýat bolmak mümkinçiligimiz boldy. Şol nokta nazardan sözümi çağanyň ýerki ösüşi we ýerki goşulşma boýunça geçirilen bilelikdäki işlerden başlamaklygy makul bildim. Umuman aýdanda çağanyň ýerki ösüş meselesi 21-nji asyr üçin üns merkezine durýan esasy meselelerin biridir. Bu bolsa durnuky ösüş maksadlaryna we Türkmenistanyň agrarly bolan 2030-njy ýyl üçin gün tertibine öz beýan tapýar. Bu ugurda düýpli işler geçirmeklikde Türkmenistan ilkinjileriň hataryndadyr. Men ýenatal barlyk ulgamny we eşdişine kynçylyk çekýän ýaş çağalary gollap bermek täze ulgamy döretmekde Saglyk Goraş Ministrliginiň ähli budaklaryny edýän tagalaryny hem belemek isleýän. Siziň haly hedretiňiz. Bu maksatnama 2019-njy ýylyň ahyryna tasdiklanan 2020-2025-nji ýyllar üçin tasdiklanan ösüş strategiýasynyň aýrylmaz bölegidir we ol ýerki ösüş zerurlyklaryny çözmäge ýardam eder. UNICEF Türkmenistanyň çağlyk manlaryny, fizioterapewtleri, logopedleri we psihologlar öz üçin alýan hunarmenleriň milli toparyny döretmeklik başlangyjyny doly gollamaga taýýar. UNICEF Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Tenagat Ministrligi bilen şeýle Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmenistanyň Teleradio Alimler we Kinematografiýa Komiteti şeýle hem wenanlar bilen bilen ýakynan işleşýär. Mundan başga enatalary we terwerdişlere maglumatlary tiz we netijeli bermek maksady bilen sany programmalar ýaly innowasion çözgütleriň ornaşdyrylmagyny ýigderli esasy gollamagy dowam edýär. Häzirki wagtda işlenip düzülen reproduktiv saglyk enäniň we täze doglan çağanyň saglygyny strategiýasyny hasy kämilleşdirilýänden beläsmeýär. Bu bolsa Saglyk Goraş bugün ähli işgärler üçin ýol berýän hyzmat edýär we 2030-njy ýyla çenli Türkmenistanda saglyk bilen baglanyşyk durnukly ösüş maksatlaryny gazanylmagyny ähmiýetli örneýleýär. Halkary standartlary we iň soňky döwre gazanylmagy ornaşdyrmakda, hyzmatlaryň ýylny ýokarlandyrmakda, ähli derejedäki lukmançylyk işleriniň başarlyklaryny artdyrmakda tagalalarymyz gaýrmaz. Bilelikdäki işlerimizi dowam etdirmäge ygrar. Türkmenistan fanjymlaryň üçin edilişini, şeýle hem ähli immunizasiýa işini doly maliýeleşdirdi. Bu bolsa hökümetiň alyp barýan ýigidleri tagalarynyň ýene-de bir aýdym misalydyr. Çağa ýetlenme meselesinde UNICEF Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň başynda 2020-2025-nji ýyllar üçin ýylatyň sagdyn ýetlenme boýunça milli maksatnamasyny kabul etmek başlangyjyny gollady. Ene süýdi bilen ýetlendirmeň Türkmenistanyň görkezijiniň sebäpde iň ýokardygyny belärlikdir. Türkmenistanyň ýetlenişiň ösmegine gollap bermek ugrundaky tagallalaryny aýratyn belemek isleýän. UNICEF Merkez Asia we Kafkazda sebäp ýetlenişini ösdürmek bu hyzmatdaşyk platformasynyň üstünden Merkez Asiýanyň 8 ýurdunda we Kafkazda ady ulgamynyň we ýemek dolanýarşynyň ösüşini kepillendirmekde Türkmenistanyň tagallalaryny gollaýar. Türkmenistan mundan beýle bu möhüm ugrlarda hyzmatdaşlygyny ýeňeltmäge meýilleşdirýär. Bilim hukugy elbetde ähli ýerlerdäki ýaly çağalaryň ýene-de bir möhüm hukugydyr. Şu günde men Türkmenistanyň bilim ulgamyna UNICEF bilen hyzmatdaşlygyny bellemek mümkinçiliginiň bardygyny juda şat. Bu hyzmatdaşlyk şu ýyly öz işine başlayan UNICEF-iň 5 ýyllyk maksatnamasynyň çägine hasy ýeňelilýär. Bu hyzmatdaşlygyň hereket ediş çägine bilimiň ýylny ýokarlandyrmak, şeýle-de sanly we uzak aralykdan bilim ýaly möhüm meseleler hem ýerýär. UNICEF bilen Türkmenistanyň Bilim Ministrligi daşgor şoğuramak boýunça bilelikdäki işleri ýola goýupdy. Howanyň öýtgemegi, daşgor şow we energiýa boýunça okuw meýilnamasy we muallimler üçin gollanmalar bilelikde taýýarlandy. Okumagyň we öwrenmegiň interaktiw usullary boýunça taýýarlyk sapaklary geçirildi.
Alnyt barlayan bu işleri Türkmenistany çağalary daşgurşyň ähmiýeti barada bilimleri bermek uğruna öňde barjylaryň hatarına goşdy. Bu tejribe esaslanyp Türkmenistanyň hökümeti bilen bilelikde daşgurşy goramak uğruna tagallalaryny gollap bermek üçin ýaşyl mektep düşünjesini işläp denmek we durmuşa geçirmek işlerini tabartyrlyk bilen garaşýan. 2018-2020 ýyllar üçin Türkmenistanyň çağ hukuklarynyň durmuşa geçirmegi boýunça milli meýilnamasy ähli milli hyzmatdaşlaryň şeýlek hem UNICEF-iň iş üçin ýol görkezji resmname bolup çykýar. Şu ýerde ýene de bir bellemeli fatlaryň biri hem wekil tarapinden ilkinji alternativ hasabatyň taýarlanandygy we Türkmenistanyň çağ hukuklary barada komisiýa tarapinden berýän tagallalarymyzyň gollanandygyny öýrenşäd. Sözüm jemläp, sizin ruhsatyňyz bilen men şu ýerde türkmen nakylyny getirmek isleýän. Bal süýji ballanan bala süýji. Men pikirimçe bu sözleri men aýdyp geçen zatlarymy şeýle hem Türkmenistanyň çağalary nähili söýlendigini aýdyn şaýatlyk edýän diýip pikir edýän. UNICEF Türkmenistanyň alyp barýan ähli işlerini gollaýar we çağalaryň hiçne ýygalygyndan ornuny görüşmegini dowam etdirýär. Biz bu ugurda 12 tane institutyň işini öz işimizde goşmagy makul bildik we bilelikdäki işlerimiz bilen beýleýän giňeler. Sizin aly hedretiňiz şeýle mümkinçiligi görän üçin men size köp sag bolsun aýdýan we şeýle işleriň elmedama dowam edilýändigini, her bir çağany geljek üçin mümkinçiliklerini döredilýändigi üçin köp sag bolsun aýdýan we ähli çağalary we meşgalelary halkara çağalary goramak güni bilen gutlamak isleýän. Köp sag bolun. Şunyalyk mamnunly çykyşyňyz üçin men size minnetdarlyk bildirýän. Hormat prezidentimiz şu manyly çykyş üçin hanım Weganda minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň saglyk goraş we Derman senaty ministri Aman Epezow söz berdi. Aman Epezow uzak geljegi nazarlayan Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde saglyk döwlet maksatnamasynyň erejinin görünüşine laýyklykda ýeneňiň we çağanyň saglygyny hasa gowlandyrmak, dinanlary reproduktiv döwrüne ýokary ýylly lukmançy hyzmatlaryny üçin etmek, maşgala medeniýetini kämil derejeye getirmek ornuny ýurdumyzda uly işleriň amala aşyrylanyny belledi. Saglyk goraşylarynyň maddi enjamynyň binýadyny puturlandyrmak üçin köp meçherde düýpli maýy goýunlar goýuldy, hemde özleşdirildi. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine ýönetilişdirilen häzirki zaman hasahanlary guruldy we ulanmaga berildi. Olaryň atarına paýtagtymyzda Sewitde deňi taý bolmadyk 670 ornlyk innovasiýon tehnologiýalar bilen üçin edilen ýeneňiň we çağanyň saglygyny goraş almy klinik merkezi, vilayatlarymyzdaky we Aşgabat şäherindäki ýene mehri merkezleri, Mar vilayatynyň ýöretini etrawynaky ýönetilişdirilen psikonevrologiýa çağalygy hemde Mar vilayat çağalar hasahanasy we beýleki keter anyklyş merkezleri bar. Bu ýurda işler üstünlikli dowam edýär. Hormat prezidentimiň tagallalary netijesinde awada milli syýagatçyk dowlagyny we göýekderede hemde wilayatlarymyzda gurulyp ulanmaga berilen çağalar din jarş we tagaldyş merkezlerini ýaş nesillerimiziň şol sanyna mümkinçilikleri çäkli çağalaryň saglygyny goramak we dikeltmek üçin ähli şertler düredildi. Ýa-ni ýakynda bolsa hormatly prezidentimiz Ahal vilayatynyň täze Döwrewap idare ediş merkezini, vilayat çağalar merkezini gurmak barada taryhy çözgüdi kabul etdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda hogunarlyga mätäş çağalara himayet bermek üçin ansanperwer gazna döredildi. Ilatyň saglygyny goramak ýurdumyzda möhüm ähmiýet berilýän ugurlaryň biri bolup, eneleriň we çağalaryň saglygyna we iýmitlenişine degişli meselelere möhüm orun berilýär. Şunun bilen baglykda bir näçe maksatnamalar kabul edildi we üstünlikli durmuşa geçirildi. Hormat prezidentimiň taşyklanyň ugralanyp mektep okuwçylarynyň arasynda saglyk goraş öňlaş barlaklaryny geçirmek we olaryň saglygyna iýigderli gözelçik etmek hem ýoly goýuldy. Ministriň belleşýäli hormatly prezidentimiň tagallalary bilen bir näçe ýyllariň dowamyna toplumlaryň işleriň durmuşa geçirilmegi netijesinde eneleriň we çağalaryň saglygyny goramagyň bir binýat döredildi. Soňra bilim ministri Gurbanow çykyş etmek bilen hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça milli bilim ulgamyny amala aşyrylýan düýpli özgertmeleriň netijesinde bagtyar nesillerimiziň beden we ruhy taýdan döwrewap terbiýelenmegi, bilim almagy, wagtlaryny gyzykly, şadýan geçirmegi, oňat din almak üçin giň mümkinçilikleriň düredilýänini belledi. Gysga taryhy döwürde dünýä çöwlerine kybap gelýän häzirki zaman orta hemde ýokary okuw mekdepleri, çağalar baglary, çağalar din jarş we tagaldyş merkezleri guruldy. Hemde bu işler maksatnamalaryň dowam edýär. Ýeri halkara guramalary, dünýä döwletleri hemde öňde barjy bilim merkezleri bilen hyzmatdaşlyk ýygyderli puturlandyrylýar. Okutmagyň we terbiýe bermegiň kilini hemde netijeligini ýokalandyrmaga gönükdirilen bilelikdäki maksatnamalar we taslamalar üstünlikli amala aşyrylýar.
Hormat prezidentimizin başlangyjy boýunça milli bilim ilgamyny amala aşyrlayan nutkuluk işler ýurdumyzyň bilim ilgamynyň okgunly ösýänligini hem de dünýäniň bilim giňişligine anamly goşulýanlygyny alamatlandyrýar diýip ministr belledi. Sağlyk ýagdaýy sebäpli mümkinçilikler çäkli çağlaryň okumagy, terbiýelenmegi, jemgyýete uýgunlaşmagy, saglygynyň berkidilmegi üçin ýörüýte bilim idaralaryna beril şertler döredilýär. Kabul edilen kadralara laýyklykda we bilim idaralary iýmit okuw enjamlary, esbaplar, ferişteler bilen dolu üçin edilýär. Hormat prezidentimizin ýaş neslin hemme tarapdan bilim, terbiýe, tagdyn durmuş ýelgeleri bilen gurşulyp alynan taýyşly ösüşini üpsün etmek babatda kesgitlen wezipelerinden ugralanyp ýurdumyzyň bilim idaralaryna okutmagyň we terbiýäniň mazmunyny häzirki zaman pedagogika alymyna ýetiren sepkitleriň ýöňdebarjy iş tejribeleriniň esasyna ýygyderli baýlaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Hormat prezidentime de masagaty dowam etmek bilen netilleriň bilimi we saglygy bilen baglanyşyk meseleleriň çözülmegini, häzirki zaman alymynyň gazananlarynyň netijeli ulanmalygyny, ýurdumyzda arasaçylyk, ekologiýa, tagdyn iýmitlenmek bilen baglanyşyk meseleleriň üns merkezine saklanmalygyny belledi. Aýratynda enilen saglygy, çağa terbiýesi, tagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmek işlerini bilim ilgamynyň dinanlar guramasynyň bilelikdäki tagallalary zerur bolup durýar. Bu ýurda degişli wagt netihat işleriniň geçirilmegi, nesillerin sagdyn bolmagyny, terbiýeçilik işleriniň kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir diýip döwlet başçylygy aýtdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda milli bilim ilgamynyň işini döwrüň tarabyna we halkara öňlerine laýyklykdy kämilleşdirmek, bu ýurda özgertmeler maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmek meselelerine hemme tarapdan esasda çemeleşilmeligini belledi. Şunun bilen baglykda üsüp gelýän ýaş nesillere bilim terbiýe bermek işleri toplumlaryň esasy alınıp barylmalylar we bu gurda dünýäniň bütün tejribesiniň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylygy aýtdy we bu wagtda degişli ýolbaşçylara birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz maslahaty gatnaşylara ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly kädeşler. Türkmenistan ösüp gelýän neslin hemme tarapdan ötmek için amatlı şertler düretmek, ayrıca üns veriyor. Yaş neslin sağlığı bakçadımızda yaşın hakkını alada bizimle devlet siyasetimizin ödeni olup çıkış ediyor. Her konuda Birleşmiş Milletler Kurulmasının çağdır kanasının Türkmenistan için yurt maksatnamasının çeklerine 2021-2025 yılları nazarlap 12 sany ýyllyk hem iş meýnamaları düzüldi. Şol meýnamalar ýurdumyň degişli ministrliklerin poduklayın dolanyş edaralar bilen asnaşykly hyzmatçylykda amala aşyrylýar. Olar tejribe ýüzünden durmuşy geçirmek üçin Birleşmiş Milletler Kurulmasynyň gandasyna milyonlarça Amerikan dollary geçirildi. Hyzmatdaş etkelýän ýyllaryň dowamyna biz ýurdumyzda çağlaryň hem ýaşlaryň awadan durmuşda ýaşamaklarını üçin etmäge gönükdirler hem birnäçe bilelikdäki taslamalar we maksatnamalary üstünlikli amala aşyrdyk. Häzirki döwürde şeýle taslamalary we maksatnamalary durmuşa ornaşdyrýar. Bizim ýurdumyzda ýenelik we çağlagy goramak ulamy Ägirtem bulu gollaw tapýar. Ýaş ilatymynyň sağlygyny berkitmek goýunçam ol işler amala aşyrylýar. Olar sagdyn iýmitler bilen üçin edilýär. Döwrüwat bilim alma hem durmuş taýdan gorawyň üçin edilmek üçin hem şertler döretmek goýunça ýygyderli işler geçirilýär. Bu işlerin ähleti ayrıca hem belirlenmeye münasiptir. Şu mümkünçülükten peýdalanıp Türkmenistan'ın çağı hukuklarının berja edilmegine, agrarlygyny hem ötüsün we bütün dünýäniň ýagty gejen hatirasyna UNICEF bilen mundan beri aktiv hyzmatdaşlyk etmegi berkem maksat edilýändigini tasdiklemek isleýär. Şeýle Birleşmiş Milletler Kurulmasynyň çağlar gandasynyň Türkmenistandaky wekilhanasynyň ýokary işçiligini belirlemek zerur diýip hasap edýär. O hem mümkinçilikden peýdalanyp Hanım Kristina Weygandyn üstülen UNICEF'in ähli agdyr hem işgärler topolany hem bilelikdäki edýän tagallalary we hem Türkmenistanyň
hükümeti bilen asnaşykly hyzmatdaşyp alyp hem baryanyklar üçin minnetdarlyk bildirýär. Hormatly adamlar. Nätidi çağlar goramyň halkara günü bilen ýendiriýärde kem tüýtürekden gutdaýar. Sede bir can sağlyk maşgalawadan salny. Sulayman Bahtiyar durmuş. Bir karar devletimiň güllap esme gurunny alyp barýarmyşlaryň ol üstünlikleri ardy edýär. Goý Bahtiyar nesillerimiň şadyan gülküzi hemişe belentde ýagnansyn. Hyzmatdaşyň Türkmenistanyň dürli ururdaky düzümleriniň wekilleri bilen geçirýän duşuklary taraplaryň gatnaşyklary ösdürmäge bolan işleňini görkezýär. Ýa-da döwlet häýatynda geçirilýän duşuklar hyzmatdaşyň ýokary netijelere besenmeli üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy hemde wekilleri Islamabad şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Parlament Assambleýasynyň 2-nji umumy konferensiýasynyň on şäherlerine geçen maslahatlara gün video aratmaşyk arkaly gatnaşdylar. Bu konferensiýa Sevtara integrileşme üçin parlament hyzmatdaşlygyna ýardam etmek atly temadan geçirildi. Duşuň maksady COVID-19 pandemiýasy döwründe Sevtde durnukly ösüş maksatlarynyň ýerine ýetirilişini seljelmekden hemde bu urda hyzmatdaşlygyň gelecegini arat maslahatlaşmakdan ibaret boldy. Maslahata Pakistanyň, Owganystanyň, Eýranyň, Türkiýanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbekistanyň, Azerbaýjanyň parlament ýolbaşçylary hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy çykyş etdiler. Çıkışlarda Sevtara hyzmatdaşlygyny parlament diplomatiýasynyň üstü bilen gollamak, ýagny dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna hukuk taýdan amatly we ýeňillikli mümkinçilikleri giňeltmek meselelerine parlamentariyalaryň tutýan orny aral maslahatlaşyldy. Maslahatyň dowamyna Sevtara ykdysady hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna dinanlaryň gatnaşmagy, howanyň üýtgemeginiň täsiri COVID-19 pandemiýasynyň Sevtde durnukly ösüş maksatlarynyň durmuşa geçirilmegine täsiri, Sevtara ulug fewda hyzmatdaşlygyny ösdürmek ösüşi gazanmakda we fiýakatçylyk ösdürmegiň ähmiýeti ýaly temalarda tejribeler we teklipler dinlenildi. Şeýlede Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary bilen Hatay Halk Respublikasynyň halk wekilleriniň ähli Hatay ýygynynyň hemişelik komitetiniň başlygynyň ornmasarynyň arasynda video aratmaşyk arkaly duş geçirildi. Duşun barşynda Jenab Wang Chen hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmagyny tüýsürekden gutlady hemde täze işläp başlanan parlamentiň işlerine ulysynlyklar ardy etdi. Duşukda iki döwletiň arasynda iki taraply we köp taraply hyzmatdaşlyklar dogrusyna çykyşlara uly orun berildi. Döwletleriň kanunçylyk ulgamyna amala asyrlayan işler barada pikir alşyldy we geljekde parlamentary gatnaşyklaryň ähmiýetiniň uly boljakdygy belenildi. Duşuň ahyrynda iki döwletiň wekilleri alyp barýan işlerine beýlek berige uly üstünlikler ardy etdiler. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrligining Halkara gatnaşyklary institutyny hemde Halkara insan-perwer ilmleri we ösüş universitetini Mehriman Akademiyanyň Mir döwletara telerazi kampaniýasynyň ýürüýten nişany bilen syýlaglanmagyna hemde Gahraman Akademiyanyň bu telerazi kampaniýanyň ýolbaşçysy bilen Sehwetdeşiginiň halkara ähmiýetine bagşlanan ýürüýte okuw maslahaty geçirildi. Şeýlede okuw maslahatynyň barşynda Gahraman Akademiyanyň tapşyryklaryna laýyklykda milli we halkara jurnalistikany ösdürmek hemde telerazi ýaýlymlaryň işgärleriniň sany ulgammagatda bilim derejesini ýokarlandyrmak, öwredici we gadakly mazmunly gepleşikler taýýarlamakda daşary ýurtlaryň tejribesini öwrenmek hemde ulanmak boýunça halipa diplomatlaryň beren maslahatlary üstüne dinlenildi. Çağları goramagyň halkara münasibetli ýaýbanlarlan şäherler ýurdumyzyň ähli kunjugyny gurşabarly. Bayramçylyk dawarlary çağlara ýatdan çykmajak fursatlara bagş etdi. Aşgabat şäheriniň saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumynyň mümkinçiligi çäkli çağlaryna, çağlary goramagyň halkara güni münasibetli Mehriman Akademi tarapyndan Gurbanyguly Berdimuhammedow adamnaky howanlarlyga mätäs çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahabat garnasyndan ugradylan sowgatlar gowşurly.
Mehriban akadamydan çağalaryň sağlaşyk ötüşi barada aýdanlary, körpeleri bolan anamyny, olaryň mehriban watanymyň geljeki ötüşine bolan goşandyny buýsunjyny mälim edýär. Häzirki döwrüň körpeleri nurany geljegi gurujulardyr. Ötüp gelýän ýaş nesillere ak ýollar ardy edýän hormatly prezidentimiz, olaryň ilkinji nowatda watany tüý sürekden söýmeldigini, ullara hormat goýmalygyny, pederlerimiziň ruhy ahlak ýörelgilerini, halkymyzyň köp asarlyk däplerini aýawly saklamalyklaryny we sözüň dol manysyna hakyky watan söýüji bolmalyklaryny ünleýär. Şeýle-de döwletler köşkünde terbilenýän çağalara, mundan başga da ýurdumynyň durly künjeklerini kereket edýän kömege mätäç körpeleri, mümkinçiligi çäkli çağalara Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat garnasyndan ýüri tösawatlar goşurly. Munyň özi arkada prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda ansanperwerlik ýörelgileriniň degişli derejede ösdürilýäniniň aýdyn beýanyny urly. Häzirki döwürde çağalaryň bagtyar durmuşyny üpçün etmek, olaryň sağlaşyk ötüşi, herki zamanyň ösen tejribesine laýyklykda bilim almagy hemde zekinlerini açyp görkezmekler bilen baglanşykly meseleler arkada prezidentimiň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Ötüp gelýän ýaş nesilleriň zekinlerini açyp görkezmekleri, aýratyna kömege mätäç çağalaryň okuýup dur başlandyklaryny ösdürmekleri üçin oňun şertler döredilýär. Munyň özi mehriban akadamynyň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Soňra jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan sene münasibetli gurulýan dawralar, paýtatymyzyň bizmegini etrafyndan çägine ýerleşýän maýyp çağalar üçin niýetlenen mekdep internatyna dowam etdi. Bu ýerde gurulan dawranyň dowamyna aýdym sağly çykyşlara giň orun berli. Mümkinçiligi çäkli bolan çağalar özleriniň bagtly durmuş uğruna edilýän alady üçin arkada prezidentimide tüý sürekden çykýan hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Çağalara Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat garnasyndan ýüri tösawatlaryň gowşulmagy dawranyň iň täsirli pursatlaryna urly. Sowatlara münasip bolan çağalar arkada prezidentimide özleriniň tüý sürekden çykýan alkyş hem hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Kömege mätäç çağalara hemme taraplaryň himayet bermek, olar üçin ýürüte şertler döretmek meseleleri möhüm orny durýar. Şu maksat bilen ýurdumynyň durly künjeklerine mümkinçilikleri çäkli çağalaryň höwet edýän hüneräne ýetmeklerini gönükdirilen giň çölle çağalar durmuşa geçirilýär. Şeýle-de olar üçin aýratyn şertleri özüne jemleýän okuw mektepleri, sport toplumlary we ýaşaý jaýlar gurulýar. Kömege mätäç çağalaryň hemme taraplaryň alada bilen gurşulmagyna möhüm ähmiýet berilmegi netijesinde bu urda anyp barlayan işler özüniň oňun netijesini berýär. Arkada prezidentimiň başlangyjy we tagalasy bilen döredilen haýyr sahawat garnasynyň işi bu urda bar bolan meseleleriň oňun çözgüdüne gönükdirilendir. Şoý nokta nazardan vilayatlerde hereket edýän çağalar öýlerini, mektep internatlaryny we maýyp çağalar üçin niýetlenen toplumda terbilenýän körpelere kömege mätäç çağalara himayet bermek boýunça Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat garnasyndan çağalary goramaň halkara güni münasibetli sowatlaryň gowşulmagy, ýurdumyzda ansanperwerlik ýörelgileriniň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýänini nowatda hysutnamasyna urly. Ýüri tösawwatlary kabul eden çağalar atalyk aladasy hemde ýeri-deli gollaw üçin arkada prezidentimide hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de olar döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp mehriban watanymyzyň umumy ösüşine münasip goşant goşmak uğruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anyrdylar. Umuman çağalar goramaň halkara güni münasibetli ýurdumynyň çar künjüne geçirilen medeni köpçülikleriň çäherlerde berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň oňun ösüşleri, mehriban akadamynyň tagalasy bilen körpe nesiller barada edilýän arada we bagtyar çağalaryň ýurdu hökmüne qrar edilen Türkmenistanyň bu urda ýeten derejesi öz beýany tapdy. Şuň tutuş ýurdumyzda bolşýary paýtatymyzda çağalary goramaň halkara münasibetli köpçüliklerini çäherler guruldy. Hormatly prezident we Gurbanyguly Berdimuhammedowyň başlanýy boýunça bu sene dünýä birleşigi bilen raýdaşlygyň berkidirýän anady. Munyň özi ýurdumyzda çağalaryň hukuklary hem behwetleri, aýratyna ösüp gelýän ýaş nesilleriň sagly baradaky aradan döwlet syýasatynyň möhüm urlarynyň biridiginiň aýdyn beýandyr. Türkmenistan parahaçylygyň we öňşmaň watany ile ýurdumyň durmuşyny möhüm urny eýleýän şanly wakalar bilen goşýar. Mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde ýurdumyň ödürli künjeklerine hem paýtatymyzda belent ruha we senýany dawralar ýaýmanlarlýar.
Çağları gorumon halkara ulmatwetli Aşgabat şäheriniň çägine giň göçürli, medeni köpçüliklerine şäherler ýaýbanlarly. Ir seher bilen şany tenmiratwetli aýdym saly dawarlar geçirli. Muň özi ýurdumyzda ösüp barýan ýaş nesiliň hemme taraplaryny bilimli bolmagynyň bir hatarda olaryň hukuklaryny hem bähwitlerini gorumak, saglyklaryny berkitmek meselelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniniň aýdym beýany urly. Çağılan hukuklarynyň berja edilmegi milli kanunçylygyň hem durmuş syýasatynyň möhüm ury bolmagyna galy. Ýakyny hormatly prezident bu karara gol çekip, Türkmenistana çağanyň erki ösüşini hem mektebe taýýarlygyny ösürmek babatda 2020-2025-nji ýyllarda mektebe çäne çağlar idaralarynyň işini kämilleşdirmegiň maksatnamasyny hem ony durmuşa geçirmegiň meýilnamasyny tasdiklady. Bagtyar çağlar özleriniň bayramçylyk münasibeti taýýarlany aýdym sagalarynyň üstüne Bagtyar çağalygy, parahatçylygy, dostlygy wasbetdiler. Hormatly prezident bu da çağlary gorumagyň halkara münasibetli ýigren gutlagyny, ýurdumyzda maşgalany gollamak, enäniň we çağanyň saglygyny gorumak, üsüp gelýän ýaş nesli terbiýelemek hem olara bilim bermek babatynda toplumlaryny özgörtmelerini durmuşa geçirilýänini, şu maksatlardan uranyp bagtly çağlaryň ýurdu hem ardulyň hatyr bolýan ülkesi bolan garaşly watanymyzda döwlet adam şener diýen şigar esasynda dünýä ýurduny laýyk gelýän hem ähli amatlykları bolan çağlar baglarynyň orta mektepleriň ýygy gurulyp ulanylmagy berilýänini belleýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda arkada prezident taýýarlaty bilen maşgalany hem eneli gollamagy döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Häzirki Bagtyar zamanynda eneliň we çağlaryň hukuklaryny, bähwitlerini gorumak meselelerine döwlet tarapyndan möhüm ähmiýet berilýär. Şonlukda köp çağly enelere durmuş ýeňillikleriniň berilmegi, çağanyň we enäniň saglygyny goraýan enemegi, saglyk goruş merkezleriniň döredilmegi, çağlaryň saglygy we olaryň sadaşykly ösüşi barada edilýän aradaryň aýdyň netijesi. Çağları gorumak halkara uny diňe bir körpeler üçin şahatlyk hem şowkyny şäherler bolman, eseme jemgyýetimizde çağan hukuklaryny berja etmek, oňa hormat goýmak meselelerini zerurdyna alamatlanýan wakadyr. Muň özi abadan hem adalatly jemgyýetiň kemale gelmeginiň möhüm şert bolup durýar. Ýurdumyzda bu bayramçylyga has hem ähmiýet berilýär, çünki ol nesilleriniň ara baglanşygyny hem ruhy taýdana ýakynlygyny alamatlanýar. Hormatly prezident bu da maşgala gymmatlyklarynyň mukaddesligini çağlaryň üns arada bilen gurşulmalygyny wajib wezip hökmüne kesildi. Hormatly prezident bu da söýgüsi çäksiz bolan körpenesilleri milliýetlerimiziň paýhasy ýürürligini ruhlanıp, özleri hakynda edilýän arada tüý sürekden hoşallyk bildirýärler. Çağlar gorumagyň halkara güni münasibetli Içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi müdürlüğiniň çağlar awtoşegerçetiniň Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürlüğiniň hem de ilim we bilim işgärleriniň kärdeşe kylaşygynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bilelikde goramaklaryny Türkmenistan Bagtyar çağlaryň mekany atly medeni köpçüliklerini şäherete geçirilip ol ýokary honetlige wetdenni. Şanly tene münasibetli Ahir Vilayet häkiminiň vilayatyň baş bilim hem medeniýet müdürlikleri, şeýle Demokratik Partiýanyň Ahir Vilayet komissiyasy, vilayet kärdeşler arkadaşlygy, vilayet ýaşy gurumy tarapyndan Eno şäherindäki Buýson şäherleri medeniýet ýaş merkezine geçirilen bayramçylyk şäherleri turuw başlaryny uly ruhlantyga wetdendi. Bayramçylyk dawarlary Eno şäherindäki Buýson şäherleri medeniýet ýaş merkeziniň öňündäki hem Dyň ýaş merkeziniň içindäki giň meýdançalarda guralan şowhunly aýdym saglar bilen dowam etdi. Dawarda çağları döwürçilik toparlarynyň orta mektepleriniň hem çağlar baranyň aýdym salmış toklarynyň pek çağı hatbar bilen birinç joşuny ýerine ýeten çykyşlarynyň hoş wady alyplara ýaňsarly. Ýerine ýetilen aýdym saglarda hem şadiýan tanyslarda parahatçylygyň çağlaryň ähli isleg ardularynyň hasyl bolýan ýurdu bilen garaşdy baky tarap watawatanmadan Türkmenistan parahatçylygyň we öňşbaňy watany ýylynyň şeýle hormatly prezident bilen ýyl ýurt hem dünýä ähmiýetli amala şerýany sahawatly işleriniň şeýle tebiýat gözegçiliginiň wasby öz çeper beýan tapdy. Buýson medeniýet ýaş merkezine ruhyny çağlara attraksiýon görnüşi oýunlara güýmenip özleriniň wagtlaryny many mazmuny besläp hoş geçirdiler. Olaryň şu prototorda şahatlyklary şadiýan gurksesleri çağır tarapy gurşabarly. Çağları gorumagyň halkara münasibetli Buýson medeniýet ýaş merkezine şäheriniň şowkyny hasam joşuny boldy. Balkan vilayet häkiminiň vilayet baş bilim we medeniýet müdürlikleriniň bir Bagtyar çağları adlen guran bayramçylykda barasy aýratyn ähmiýeti eýe bolup öz bolşulygy täsir bilen tapawtany. Dawara vilayet merkeziniň ähli orta mekteplerinden hem mektebe çene çağlar idaralarynyň ruhy bilen körpeler gatnaşyp özleriniň dürli urury boýunça ukyp başarnyklary görkezdiler. Balkan vilayatynyň zehini körpeleriniň ýerine ýetiren döwrewap aýdym saglary күчтepdiler bolsa berqarar döwletimiziň Bagtyarlyk döwrüniň dost soňundagyň Bagtyar çağlarynyň ajaýyp güýäsi bolup ýanlany. Çağlar tans halk döwürçilik bagşylyk toparlarynyň şowkyny çykşary dawara öz bolşy bedeg berdi. Ata watanymyzda eşretli eýýamyzda hormatly prezident bilen ýyl ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli beýik işlerini wasp edýän çykşlar bolsa, berent kengde Buýson ýerine ýetirildi.
Nur çağlar deyin jaş merkezine Bahtiyar çağlar üçin gurulan ödürlü çäreler, gedelençler, çepere koyuşları ulanı gügün uşunu qanatlandırıp, körpelerde ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Soňra bayramçylyk dabrasy çağlaryň arasyna arkada saýasyna bagtly nesil ady bilen surat çekmek bäýatçy bilen utgaşyp, olu hasam täsirli boldy. Ýokary derejede guralan şuny ýaly ödürlü bäýatçylar bolsa, dabara özüniň röwşenlik nuruny şaýdy. Serdar şäherine dürdäne sağaldyş deyin jaş merkezinde Serdar şäher ýaşar ulama tarapyndan geçirilen şäher bayramçylyk tawarlarynyň üstüne getirdi. Toy bayramlaryň mekany bolan berqarar watanymyzyň ähli ýerine bolşýaly da şol ýatyna da durmuşmyzyň bedegi bolan şäherleri goramaň halkary münasibetli dürli bayramçylyk şäherleri Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagy watan ýylynyň şatlyk şowhuny özüne jemläp ýokary ruhunetlige ýa boldy. Daşol şäheriniň merkezindäki dostluk seýilbagam şanysyna münasibetli davralaryň giňden ýawaňlaryň ýerleriniň birine urly. Çağlaryň seýilbagyna hedurly oýna başlarda heder edip oýnamaklary, dürli bayramçylyk şäherine gatnaşmaklary olaryň ýerine ýetiren aýdym saatlar bilen goşup gitdi. Dördülen şu ajaýyp mümkinçilikler üçin çağlar mehriban arkadamyda özleriniň çağa kalbyndan çykýan alkyşlaryny aýtdylar. Aýdym saady dawarlarda körpelöň bagtýarlyk besenen uwadar berenden ýanlany. Dürli oýunlar bäýatçylar körpelöň göwünden turdy. Çağları goramaň halkary münasibetli welaýatyň könürgünç Sapar Murat Türkmenbaşy, Bollum Sada ruhu berend Aqtepe, Gurban Sultan ejadyna aqym, Niyaz fadyna aqy gowda kememi görüri taraplaryna berqarar döwletiň bagtyar körpeler atly aýdym sady bayramçylyk dabrary geçirildi. Bayramçylyk dabralaryny etraplaryň bagtyar çağlary uly höwetlen atnaşdylar. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagy watan ýylynyň iň ajaýyp kememi gözel bayramlarynyň biri çağlary goramaň halkary münasibetli ýurdumyň Lebap welaýatyna geçirilen bayramçylyk dabralaryň özüniň giň ermelligi, çuňur mazmunlugy, ruh renetligini tapatyny. Welaýat merkezinde Lebap welaýat kememi Türkmenaba şäher häkimlikleriniň baş bilimi, sağlyk goruş, medeniýet müdürlikläriniň demokratik we arar partiýalaryň welaýat komissiyalarynyň kärdeşleri arkadaşlyklarynyň ýaşar urmatyny kememi zinadar bölüminiň guramaklaryny we ajaýyp bayramçylyk münasibetli geçirilen şowhunly aýdym saady çykyşlary şowhunly dabralara badarga boldy. Yaş nesilläň ruhy dünýäsini hasam galkyndyran arka dagly watanyna biz bagtyar çağlary adynyň geçirilen dabaraň dowamyna çağlar dünýäsiniň gyzykly hemem gaýtalanmajak täsirlikleri, edip arkadamyzyň körpe neseler hakyna edýän taýsy tagalary, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrü üçin tämide çağa kalbyndan çykýan hoşallyk aýdymlary, çağlar transportynyň joşuny çykyşlary, bagtyar çağlaryň duýgular dünýäsine aýratyn röwüş çaýdy. Bagtyar körpelöň mehriban çağlaryň mehremi eneleň bagtyar raýatlamydan medeniýet we sunudy işgärleriň gatnaşmaklaryna welaýat merkezi Türkmenaba şäheriniň iň gözel ýerleriniň biri bolan beýtaraplyk feýlegiňe geçirilen şäherler bagtyar nesillerde ýatdan çykmajak duýgular döretdi. Bagtyar nesilleri döwrübap feýlegiňe täýran edip bu ýerde ýerleşýän şöhratly taryhymyzy, täsirli türkmen tebigatyny şöhrendirýän dürli täsirlikler, ertekler dünýäsiniň gahrmanlary bilen içkin tanışdylar. Bu ýerde goý ýanglanysyna çağlaryň guluksa adylany şowhunly aýdym saady dabarlar. Şeýlede çağa kalplarynyň joşup çykýan ajaýyp aýdymlar zemine gözellik şaýany joşuny tanyslar, bayramçylyk dawratynyň şowhunly hatam artyryp, bagtyar çağlary sunugy dälemine seýle çykardy. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagy watan ýerine giňden belenilen çağlary goramaň halkary unyň dabralary Mar welaýatynyň ähli künjegini döwrübap feýlegiňlerini, çağlary diň jaş meýdançylaryny çağa dünýäsine mahsus toý şatlyklar bilen goşabarly. Ýokary ruhuna täwessün geçirilen şeýle dabralan beremi welaýatyň bagtyarlyk feýlegiňne Mar welaýat we Mar şäher häkimlikläriniň hememe welaýat baş bilimi diýulgynyň, şeýlede welaýat polisiýa müdürliginiň birlikde goramaklaryna geçirilip, olar çağlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Dabarda bagtyar çağlaryň skripçylar hememe depressiýa topolarynyň göwün joşdary çykyşlaryna, ýaş suratkeşligiň dördün eserlerini, gahrman arkadamyň saýatyna ýurdumyň geljegi bolan ýaş nesiller barada edilýän aradalan, şeýlede bagtyar watanymyň wasfy has belenten ýetirildi. Soňra çağlaryň seýilgäkiň dünýä ünlülerine gelýän oýna başar dünýäsine bolmaklary olaryň şatlygyny goşulandyrdy. Çağlary goramaň halkary münasibetli welaýatyň etraply şäherlerine geçirilen bayramçylyk dabralary giň erme eýe boldy. Mehriban arkadamyň taýlat bilen ýöretim etrabynyň merkezinde gurulan bagtyarlyk şurasy çağlary diň jaş meýdançylaryna geçirilen dabarda hasam täsirli boldy. Ýöretim etrap häkimliginiň etrabyny bilim kememi medeniýet bölümleriniň birlikde goramagyny bu ýerde geçirilen bayramçylyk şäherleri bagtyar çağlaryň aýdym saady çykyşlary bilen goşdy. Mar welaýat polisiýa müdürliginiň goramagyna geçirilen şäherler hem çağlary goramagyny halkary münasibetli geçirilip, olary ýokary ruhunetlige besenli.
Şugun paytahtymyzda hormatly prezident bilen taýyratly bilen garaşçylyk ýyllarda urna amal aşyrylan beýik işleri, geçirilýän giň möçürli özgörtleri dünýä ýüzünde giňden wagt etmek maksady bilen şaýagylaryň arasynda dürüjlük bäýatçyklaryny, şol sanda halkara surat bäýatçylygyny geçirmek boýunça beren taýşanyň laýykda Bagtyar şaýagylyk atly halkara surat bäýatçylygynyň jemleýiş tapary geçirilip, ola şaýaglary goramagyň halkara unyň davralaryny goşdy. Paytahtymyzda halkara surat bäýatçylygyny geçirmek boýunça hormatly prezidenti bilen beren taýşanyna laýyklykda Bagtyar şaýagylyk halkara surat bäýatçylygynyň jemleýiş tapary geçirilip, ol şaýaglary goramagyň halkara unyň davralaryny goşdy. Bäýatçylyk Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan guruldy. Bagtyar şaýagylyk atly halkara surat bäýatçylygyna ýurdumyň şaýagylar çeperçilik we sunugat mekdepleriniň okuwçylaryna bir hatarda çeperçilik gornaklaryna gatnaşýan umumy bilim berýän mekdepleriň suraty höwesi bolan okuwçylary şeýlede dünýä döwletleriniň 10 mäşitinden zekini şaýagylar gatnaşdylar. Dünýäniň dörli ýurtlarynyň we güneşli diýarymyzdan gelip gowuşan çeperçilik işleri Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna kabul edilip, bäýatçylyk atnaşdyrylýan surat eserleri toporlary bölünip we degişli hünärmenler tarapyndan seljerli. Bagtyar şaýagylyk atly halkara surat bäýatçyligi nakkaşlyk we grafika ugurlary boýunça geçirli. Halkara bäýatçylygyna şaýagylar 7, 11 we 12, 16 ýaş aýratynlyklary boýunça gatnaşdyrly. Bäýatçylygyň jenleri jemlenip, oňatnyjylary degişli diplomlar gowşurly. Bäýatçylyga Türkmenistanyň şaýagylar we ýetkinjekler çeperçilik işleriniň jemi 42-si gatnaşyp, olaryň 5-si 1-nji orna, 6-sy 2-nji orna, 4-si bolsa 3-nji orna münasip boldular. Şeýlede bäýatçylykda Russiýa Federasiýasynyň Hindistanyň Özbegistanyň zekini şaýagylary hasa tapatlanmagy başardylar. Hormatly alymlar, orta ýurdumyň raýatyna we paýtaht Naşabatda 1-nji iýunda saat 20-den 2-nji iýunda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkan vilayatyna az bulut howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy. Kenarya etraplaryna 28-33 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyna az bulut howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna howa bolup, Demirada kulmataran teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna howa bolup, Demirada kulmataran teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna az bulut howa bolup, Demirada kulmataran teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Paýtaht Naşabatda az bulut howa bolup, günortagyň ordan teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 25-27 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumda şu iýun aýynyň 2-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy başlaýar. Edi watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tolan bölejikleriniň möçüriniň hadydan 7 oturum artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas Pass'na howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde pasly uraga inmegi maslahat berýär. Mehman ýylaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip Pass'na öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun men watan habarlary peşemde jemnäs. Berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe ata watanma Türkmenistan, ähli wagtlarda ösüretine. Ähli şeň ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýärler.